Salam Atawatan TV kanalının mehriban müştokları, hormatly tomoşaçlarymyz, Atawatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2024-nji ýylyň 4-nji martyna aksanyna. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmen gazyny Hazaryň we Azerbaýjanyň üstü bilen Türkiýe iýermek üçin mümkinçilikleri bar. Türkmenistanyň Owganistanyň haryt dolanşygy 457 milyon dollara deňdir. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretary Türkmenistana sapar bilen gelýär. Pakistanda teze premier minister saylandy ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştoklar, gelginde bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçeliň. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmen gazyny Hazaryň we Azerbaýjanyň üstü bilen Türkiýe iýermek üçin mümkinçilikler bar. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow 3-nji Antalya diplomatiýa forumuna gatnaşmak maksady bilen Türkiýe Respublikasyna iş saparyny amala aşyrdy. Bu saparyň çeklerini Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow jurnalistleriň sowallaryna jogap berdi. Türkmen halkynyň milli lideri Türkiýanyň döwlet teleradio kompaniýasynyň TRT World teleýaýlymynyň habarçysy Yusuf Erim'iň energiýa serişdelerini iýermek uğurlaryny diversifikasiýalaşdyrmak noktoy nazaryndan energetika ulgamyny halkara hyzmatdaşlygy ösdürmäge degişli sowalyna jogap berip, TV gazyň golary boýunça Türkmenistanyň dünýäde 4-nji orny eýleýändigini bellädi. Şunda ýere galkynyş gaz kenni aýdyň mysal hökümni görkezmek bolar. Geçirilen soňky audita görä, bu gaz kenniň gory 27 trillion kub metrden hem gowrakdyr. Türkmen halkynyň milli lideri bu barada gurrumy dowam edip, Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan ýurdumyzyň başlangyjy esasyna bir neçe kararnamalaryň kabul edilendigini ýatydy. Türkmenistan öz TV gazyny köp döwletlere iýerýär. Şunda önüm öndürjileriň, sarp edijileriň we üstaşyr geçirjileriň arasynda hyzatlaşygyň energetika hyzmatdaşlygyna möhüm görkezji bolup durýanlygy belenildi. Türkmenistan açyk kapylar ýörelgesine esaslanýan daşary syýasy uğray durmuşa geçirmek bilen mawy ýangyjy dürli ugurlar boýunça iýermek üçin ägir tol mümkinçiliklere eýedir. Şunuň bilen baglykda Türkmen halkynyň milli lideri şu saparyň çeklerini degişli resmi namalara gol çekilendigini habar berdi. Şeýlekem TV gazy gaýtadan işlemek we eksport etmek üçin ýurdumyzyň mümkinçilikleriniň bardygy belenildi. Mineral dökünleriň, ekologik taýdan arasy ýangyjyň, polipropilenden öndürilen önümleriň önümçiligi ýoly goýuldy. Milli ýangyjy energetika pudogynyň ösüşi diversifikasiýa ýoly bilen amala aşyrylýar. Türkmen halkynyň milli lideri energiýa serişdelerini eksport etmek hukuk meselesine deyip geçip, 2018-nji ýylda Hazar deňiziniň hukuk derejesi hakynda konwensiýanyň kabul edilendigini aýtdy. Şunuň bilen baglykda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmen mawy ýangyjyny Hazaryň we Azerbaýjanyň üstü bilen Türkiýe iýermek üçin mümkinçilikleriň bardygyny bellädi. Türkmenistan ýa-ni Owganistanyň haryt dolanşygy 457 milyon dollara deňdir. Şu güni Türkmenistanyň Sowda Senagat edarasynda Türkmen Owgan işçiler maslahaty geçirildi. Onuň işine gatnaşmak üçin Owganistanyň Senagat we Sowda ministriniň wezipesini ýerine ýetirji Alhaç Nuruddin Aziziň ýoldaşlygyna wekiliyet gatnaşdy. 300-den gowrak Owgan işçileriniň gatnaşmagyna geçirilen maslahatda iki ýurduň arasyndaky sowdanyň möçberiniň artýanlygy belenildi. İşçiler forumynyň açylış dawrasyna Türkmenistanyň Sowda Senagat edarasynyň başlygy Mergen Gordow çykyş etdi. Ol öz çykyşynda Türkmenistan we Owganistanyň arasynda sowda gatnaşyklaryň ösdürilýändigini belläp, 2023-nji ýylda haryt dolanşygynyň 457 milyon dollara barabar bolup, 2024-nji ýylyň ýanwar aýynda bu görkezjüne 46 milyon dollara deň bolandygyny aýtdy. Mergen Gordow Türkmenistanyň Owganistana ýangaç energetika, himiýa, guruluşyk materiallary, obuqujuluk, dokma we ýeňil senagaty önümlerini eksport edýändigini belläp, eksportyň diversifikasiýalaşdyrylmagy üçin hem tagalla edilýändigini ma'lum etdi. Hususan Owganistana himiýa, azyk, dokma, farmasevtika, arassaçylyk önümleri, polipropilen we plasmasdan edilen harytlaryň eksport edilmegi üçin mümkinçilikleriň bardygy belenildi. İşçiler forumyň gün tertibi iki ýurduň arasynda bar bolan uly mümkinçiliklerden netijeli peýda alynmak, elektrik energiýasy pudogyny, senagatda, obuqujulugyny, neft gaz pudogyny hyzmatdaşlygy ösdürmek meselelerini öz içine alýar. Şeýlekem Owgan işçiler 5-nji martda Türkmenistanyň Sowda Senagat edarasyna geçiriljek göçme birja sowdalaryna işçi gatnaşmaga çagyryldy. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretary Türkmenistana sapar bilen gelýär.
Ýewropada Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasynyň baş sekretary Helga Schmidt 4-6 mart aralygynda Türkmenistana saparda bolar. Ol bu saparyň çeýeklerini Kyrgyzstanyň, Türkmenistanyň, Özbegistanyň daşky urşawy goramak ministri hem-de Gazagystanyň ekologiýa we tebii geşerişler ministriniň ornwasarynyň gatnaşmagyna doşuga gatnaşar. Ýewropada Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasynyň baş sekretary Türkmenistanyň hökümet tarapyndan gurulan doşuga gatnaşyp, onda Merkezi Aziýa seytindäki howanyň üýtgemegine garşy görüşmek ugruna alyp barýan işler boýunça pikir alşar. Şeýle hem serhedaşy suw serişlerini dorandyrmak, energetika howpsuzlygy, durnukly ara gatnaşyk we beýleki ugrlarda hyzmatdaşlyk barada meseleler aral maslahatlaşlar. Aşgabatda geçirijek doşuk Merkezi Aziýa döwletleri üçin sewitleýini hyzmatdaşlygy güýçlendirmek üçin esasy mümkinçilikleri kesgitlemek we Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň bu tagallalaryny edip gollap boljakdygyny aral maslahatlaşmak üçin meýdança urlar. Saparyň dowamyna baş sekretary Şimidiň Türkmenistanyň prezident tarapyndan kabul edilmegine garaşylýar. Pakistanyň täze premier ministr saýlandy. Pakistanyň Musulman Ligasynyň ýoldaşçysy Şahbaz Şarif ýurduň täze premier ministri wezipesine saýlandy. Ýurduň milli geňeşinde geçirilen ses berişi Pakistanyň teleýiliminde günü ýaýlymda alınıp berildi. Şahbaz Şarif üçin täze deputat üzüminiň 201 ses berdi. Parlamentiň aşağı palatasyna 336 deputat bar. Şarifiň bu wezipedäki esasy beseşi Adalet üçin Hereket partiýasynyň baş sekretary Omar Ayyub Khan boldy. Şahbaz Şarif şu güni kasam kabul edip, resmi taýdan wezipesine girişer. Şarif 2022-nji ýylyň aprelden 2023-nji ýylyň awgust aralygynda Pakistanyň hökümet başlygyny wezipesine alyp beripdi. Şahbaz Şerif dolu adı Miyan Muhammed Şahbaz Şerif 1951-nji ýylyň 23-nji sentýabrynda Pakistanyň Demirgazyk Günnogorundaky Penjab welaýatynyň paýtagty Lahorda senagatçy Miyan Muhammed Şerifiň maşgalasyna dünýä indi. Uly dogany Nawaz Şerif 3 gezek ýurdun hökümetine ýoldaşlyk edipdi. Ine mehriban müştoklar, Ata Watan TV-de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şordan barat. Hormatly tomoşaçylarymyz, ýurdumyzda we dünýäde bolup geçýän habarlardan we täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isteseňiz, Ata Watan TV YouTube kanalyna agza bolmagy ýatdan çykarmaň. Gepleşigimiziň inniki sanyna görüşýänçek, hoşta bolun.